Hammaňyza salam. Size gerekli video kanalyna hoş geldiniz. Dostlar, ýatlyk geçen meniň kanalymy podpisasiya edip, jaňjaly domen basmagy ýatdan çykarmak. Bu kanalymyzyň ösmegine hem täze videolar hemmeden birinji görmeňiz ul kömek eder. Dostlar, videonun soňuna çel elbetde görüň sebäbi siz bu VPN-i näde işledilişi hakynda dogry maglumat bileňiz ok. Hem Play Marketden sketch ederseniz sizde может işlemesi mümkin. Şonuň üçin videonun soňunda çel görüp VPN-i haýsy serwerde işleýänligi hakynda dogry maglumat alyň. Indi bolsa VPN-iň düzülüşine geçelim. Bu VPN-iň düzülüşi öğrenäňsä, onuň üçin serwerleri girýäs. Aşağıdan Avustralya serwerini tapýas, hemen birikdirýäs. Indi bolsa Instagram ýer barlap görelim. Bu VPN Instagram açýarmy ýa ýok? Şonu birlikde barlap göreriz. Görüşimiz ýaly VPN Instagram açdy. Dostlar, indi bolsa bu VPN videolar doňma açýarmy ýa-da doňman açýarmy? Şonu bir näçe videolar bir parlap görelim. Dostlar, egerde köp kommentariýa alsak, indik videomda PUBG üçin VPN çykarjak. Ping 50 ping. Inanmaýaňyz, Türkmenistanda 50 ping VPN var. PUBG üçin ýörýdi. Köprak kommentariýa ýazyň, podpisasiya ediň. Dostlar, podpisçimizin sany 100'e yetse, agzalarymyň sany 100'e yetse, taşerit nomer alýan sayt, mut taşerit nomer alýan sayt. Hemen podpisasiya edeliň, yndan ýan 100 dönem geçeriz. Dostlar, hem 3 tane videonu gördük, üçünde hem doňanak, diýmek VPN Instagram ören gowatça. Dost VPN'in IP'sini barlaýar. Dostlar, indi VPN'in IP adresini barlamak üçin kp.com saytyny giýdiňiz. Bu saytda siz VPN'in ähli zadyny barlap bilersiňiz. IP adresini, ýerleşen ýerini, skorosyny, pingini, hemme zadyny hem barlap bilersiňiz. Sayta girip barlap göreňiz, sendi köp. Dostlar, indi bolsa biz bu VPN'i Play Marketden ýükläp alalım. Dostlar, bu VPN adı Fly VPN ikinci yerde durandır, takriben 17 MB olmalı. Dostlar, Fly VPN'den başka Love VPN hem işleýär. Ýöne bu VPN ilk başta VPN bilen girmeli, soňundan VPN'siz girseňiz hem bolar. Dostlar, ýene işleýän VPN adı Express VPN.